Olary diri kampaniýasy Ozalky resmi. Geçen ýylyň aýagynda Tejen şäherindäki berk düzgünli türmede ýogalan Ýazgeldi Gündogdyýewiň ölümi bilen baglanyşykly beýanat çap etdi. Halkary jemgyýetçiligi Türkmenistanyň hökümetine öz gahar gadawyny açyk beýan etmeli we bu bir kanuny işin befedilmegini berk talap etmeli. Halkary hukuk goraýjylar kampaniýasy Türkmenistanyň zor bilen ýitirim bolanlaryň maskalaryna we ýakynlaryna raýdaşlyk bildirýär. 64 ýaşyndaky Gündogdyýew prezident Habarlaşmagyň janyny kast etmek finansygy diýilen iş boýunça günäli tapylyp 2003-nji ýylda uzak möhletli türme basylan oňlar suraýatyň biri bolup 18 ýyldan gowrak dasarky dünýäden özüňölükdi. Garyndaşlary, aklawçylar we halkara hukuk gurumlarynyň wekilleri bilen görüşdirilmän saklanyny we 28 dekabrda türmede aradan çykdy. Onun ölümünün hukuk goraýjy gurumlardaky anandar çeşme tarapyndan tasdiklanan gaýdylýar. Türkmenistanyň prezident diýwanynyň halkara bölüminiň başlygy we Daşol welaýatynyň häkim wezipelerini işleýän Gündogdyýew 2003-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna ýapyk we siýasy hemlik halkara ölçeglerini gabat gelmeýän suw seljerçligine 25 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Onun günäsini boyun alyp eden video ýüzlenmesi 2002-nji ýylyň 18-nji dekabrynda milli telewizionyada görkezildi. Gündogdyýewiň video kameranyň öňünde günäsini boyun almak üçin öňünden gynanan barada maglumat bar diýip beýanatda aýdylýar. Olary diri kampaniýasy noýabrçylar diýilýänleriň döwlet agdarlyşygy finansygyna gatnaşmakda aýplanan Ozalky ýokary derejeli fiýaty işgärleriň 60 sanatyny zorlukly ýitirmedilenler hökmünde hasap aldy. Gündogdyýewiň ýogalmagy bilen türmede ölen noýabrçylaryň tasdiklanan sany 10 adama ýetýär. Gündogdyýew tutsak edilmedinden öň şol wagtky prezident Habarlaşmagyň ýakyn eginleşleriniň bir hökmünde tanalýardy. 1989-91-nji ýyllarda Kesler Ýokary Sowetiniň deputaty we ýaşlar meselesi boýunça komitetiň sekretary boldy. 1991-nji ýylda Kesler Ýokary Sowetiniň iki palatasynyň biriniň Respublikalar Sowetiniň başlygynyň ornbasary wezipesine geçirildi. Türkmenistan garaşsyz bolandan soň 1992-97-nji ýyllarda prezident diýwanynyň halkara bölüminiň müdiri we ministrler kabinetiniň başlygynyň daşary siýasat boýunça ornbasary Şäherindäki baş geňeşçisi boldy. Şeýle doňa 1994-nji ýylda adatdan nasar we doluq tiýarly ilçi derejesi berildi. 97-nji ýylda Daşol welaýatynyň häkim wezipesine belgilenen Gündogdyýew 2000-nji ýylyň sentýabrynda işde öýberen düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy. Olary diri kampaniýasynyň çeşmeleriniň maglumatyna görä Gündogdyýew 2007-nji ýylyň ýazyny Owadan nepe türmesinde saklanypdyr. Emma garyndaşlary 2008-nji ýylda resmi çeşmeler arkaly henüýem türmede dugny anyklasalar da onun haýsy türmede saklanylýanlygyny bilip bilmändirler. Şondan soň onun saklanan türmesi ölýänçe näberli bolup galypdyr. Hukuk goraýjylaryň maglumatyna görä, näýäpdi orny türme basylan we zorlukly ýitirim edilen tutsaklaryň käbiri Tejen türmesindäki ýürüýte kameralarda saklanypdyr. Uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen adamlaryň zorlukly ýitirim edilmegi Türkmenistanyň adam hukuklarynyň iň ýiti problemasy bolup durýar diýip oňlarça hukuk toparynyň nüdüren koalisiýa 2019-njy ýylda kasabatyna bu aýylgan jenaýatyň 121 sany tasdiklanan misalyny dokumentleşdirenligini aýdýar we şol wagtda görnüşinden ýene oňlarça adamyň şeýle ýagdaýa düşenligini belleýär. Hukuk goraýjylaryň ananjyna görä Gündogdyýewiň ölümi we öňkü zorlukly ýitirim edilmäside bar bolan hemde gezgin türmelerde ölen beýleki täsirlemelärlaryň ölümleri dasarky dünýäden özüňölükde galaply we adamkärçiliksiz şertlerde saklamagyň netijesi bolup türkmen häkimiýetleriniň geçmişdäki esas siýasy işgärleri ýok etmek we olar hakyndaky hakydany süpürip aýyrmak üçin edýän ýaşryn we ýygyderli finansyň bolup durýar.
Şeýle de beýanatda soňky 5 ýylda Olary diri görkeziň kampaniýasynyň sanygyna degişli agyndan 10 adamyň türmede ölenligi, köp adamyň garnaşlary, aklawçylar bilen görüşdirilmän näbelli ýerlerde saklanylýanlygy, 10 tutsagyň bolsa türme möhletleri dolanan soňam boşadylmaýanlygy aýdylýar.